Rahman süresi Rahman süresi Mekgede inen sürelerden bolup, ol 78 aýatdan ybaratdyr. Süräniň ilkinji aýatynda Allanyň Rahman adynyň geçýänligi we süräniň içinde Allanyň mähribanlygy barada gürrüň gozgalýanlygy üçin sürä bu at berlipdir. Sürede Allanyň mömin bendelerini bu dünýäde, aýratyn hem jennetde taýýarlanylan nygmatlara çagyryşy beýan edilýär. Rahman we Rahym bolan Allanyň ady bilen. Rahman bolan Alla ynsana Kurany öwretdi. Öz gudraty bilen ynsany ýaratdy, oňa düşünjelerini beýan etmegi öwretdi. Gün we Aý kesgitlenilen belli bir hasap bilen hereket edýärler. Ösümlikler, ýyldyzlar we bag-bakjalar Alla sežde edýärler. Ol Alla asmany galdyrdy we ölçegi terezini goýdy. Ölçegde, terezide hetden aşmaň, dürs boluň. Ölçegi, terezini adalatly çekiň we terezide, ölçegde kem çekmäň. Alla ýeri ýaradylan janly zatlar üçin taýýar edip goýdy. Ol ýerde miweler we pyntyk açan hurma agaçlary, samally harpykly däneler we hoşboý ysly güller, ösümlikler bardyr. Eý, ynsanlar we jynlar! Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Alla ynsany, Adam atany, bişen toýun ýaly, saň gaty gury palçykdan ýaratdy. Jyny, jynlaryň atasyny bolsa oduň ýalkym saçýan alawyndan ýaratdy. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol iki gündogaryň we iki günbataryň Perwerdigäridir. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol iki deňizi akdyryp goýberdi, olar bir-birine gowşarlar, emma ikisiniň arasynda böwet, dik suw gatlagy bardyr, olar bir-birine gatyşyp bilmezler. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olaryň ikisinden hünji, dür we merjen çykýar. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Deňizde äpet daglar ýaly ýüzýän uly gämiler hem Onuňkydyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ondaky ýeriň ýüzündäki hemmeler panydyr, ýok bolup giderler. Emma seniň beýiklik we pazly-kerem eýesi Perwerdigäriň Özi elmydama baky galar. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat öz isleglerini Ondan dileýärler. Ol her gün, her pursat bir iş, ýaradyş içindedir, amala aşyrýandyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Eý, ýer ýüzüniň agyrlygy bolan ynsanlar we jynlar! Biz siziň hasabyňyzy elbetde sorarys. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Eý, jynlar we ynsanlar jemagaty! Eger asmanlaryň we ýeriň çäginden geçmäge güýjüňiz ýetýän bolsa, hany geçiň makaly, emma geçip bilmersiňiz, meger Alladan gelen perman güýç bilen geçip bolar, siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Siziň üstüňize oduň tüssesiz alawy we dumany iberiler, size kömek hem edilmez, siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Bes, asman ýarylyp, Erän ýag ýaly gyp-gyzyl gülüň reňkine öwrülende siziň halyňyz nähilli bolar? Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol kyýamat gününde ynsanlardan we jynlardan günäleri soralmaz, hemmeleriň ýüz keşbi soraga ýer goýmaz. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Günäkärler ýüz keşplerinden tanalarlar, olar maňlaý saçlaryndan we aýaklaryndan tutulyp, dowzaha oklanarlar. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olara, Ine günäkärleriň ýalan hasaplan dowzahy diýler. Olar ol dowzah bilen gaýnag suwuň arasynda yzygiderli gatnap durarlar. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Hasap bermek üçin Perwerdigäriniň huzurynda hasapdan gorkýan mömine iki jennet bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Iki jennetiň hem miweleri we agaçlary bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ikisinde hem akyp duran iki sany çeşme bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ikisinde hem her dürli miweler goşa-goşadan bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol jennetiler içlikleri, aşaklary galyň ýüpekli düşeklere ýassanarlar. Iki jennetiň hem miwelerini ýolmak aňsatdyr, elleriniň aşagynda bolar. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol jennetlerde gabagyny ýan ýoldaşlaryndan başgasyna galdyrmaýan, özlerinden öň ynsandan we jyndan hiç kimiň eli degmedik hüýrler bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol hüýr gyzlar owadanlykda ýakut we merjen mysalydyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ýagşylygyň sylagy ýagşylyk dälmidir eýsem? Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olar üçin bu ikisinden başga ýene-de iki sany jennet bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol iki jennet göm-gök öwsüp durandyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olaryň ikisinde hem çogup duran iki sany çeşme bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olaryň ikisinde hem miwe, hurma we nar iýmişleri bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Ol ýerde gowy häsiýetli, owadan gyzlar bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Çadyrlarda ýan ýoldaşlary üçin saklanylýan hüýrler bardyr. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olara jenneti boljak ýan ýoldaşlardan öň ynsandan we jyndan hiç kimiň eli degen däldir. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Olar ýaşyl ýassyklara we ajaýyp owadan düşeklere ýassanarlar. Siz eýsem, Perwerdigäriňiziň haýsy nygmatlaryny ýalan hasaplap bilersiňiz? Seniň beýiklik we pazly-kerem eýesi Perwerdigäriň ady örän beýikdir.